Aşavadın dövlet dukanlarında ilatın çörök öpçünçülü ülen bağlı problema hasta yitileşiyar. Rahitler çörök novotlarına indi giyceden durup başlayarlar. Çekli möçörde tatuva çıkarlayan çörökün üstünde dava cenceller hem boliyar. Bu aralıkta paytağıtın kevr etrapçalarının yaşayıcılarına adık payları oktabrın ahirinden veri paylanmayar. Paytağıtın dövlet dukanlarına adık problemalarının cikmecikleri var adı adatlık radyosunun havarçası aşavaddan mağlum maglumat berýär. Onuň sözlerine görä 79-njy dukany çörek giýje getirilýär we ertesi güni ýerden saat 5:30-da satywa çykarylýar. Ýaşaýjylar bir sansa 60 tengeden satylýan çörek almak üçin giýjeden nowata durýarlar. Mundan ozal adatlyk döwlete değişli çörek dukanlarynyň öňünde adamlaryň daňdan saat 4-5 aralygynda nowata durup başlaýandygyny habar beripdi. Nowata dawa jenjeli ýakalaşyp köp bolýar. Sebäbi dukana getirilen çörek nowata duran milyon adımların hemmesine yetme yer deyip efirde atlandırılmasızlığını soran yerli yaşayıcı aytta. Ağdalyan dukanın koloyunda yerleşen çörök ve çörök önümlerini satyan hususu dukanda hem ardan bahadan çörökün satılıp başlanma bilen bu yerde de adımların ulu novatları emele geldi. Yerden satıva çıkarlayan çörök bir manat günün doğamında satılayan qara undan bişirilen çörök bir manat 20 tengeden satılayar. Bu yeri aşavadın etegin etraplardan ve ovalardan çolsandı Beherdenden köp adam yelyar. Bu yerde çörek satilip, kutoron destine qapini yapyarlar. Adamlar köpçülükleyin üyüşüp, ikinci tapqının gelmeyini qarashyarlar, deyip yerli yaşayıcı aytti. Habarçiyimizin maglumatini ora, bu dukanda çöregin satuguna palite gözökçülük ediyar ve herver adamı üç tane çörek satilyar. Bundan da habarçiyimiz, dövlet dukanlarinda çörek problemasinin itileşmeninin arasında hususu dukanlarda hem çörek önümlerinin görünüşlerinin aadalandigin aydiyar. Bundan Ondan ozal hususu öndürcüler hamir mayasız çörökleri tamdırda bişirip satyardılar. Bu çöröge ila arasında ulu isle bardı. Yönü hedir onu bişirmeyi bet ettiler deyip yaşaycı bellidi. Son kirlarda dövlet dukanlarında adık önümlerinin şolsanda çörök üçüncülü ulen bağlı problemalar barha yitileşiyer. da son keptelerde alcılar irvilen yaltı düşmenka, dukanlar entek açılmanka, köpçülük olp yığınan şiarlar ve satuğun başlamana karaşıp duruyarlar. Nova zavodlara polisiya işərləri və rayt geyimli xobsızlık işərləri 10. diyər. 12. noyabrda xabarçılarımız və çeşmələrimiz polisiya işərlərinin elinde mobil telefonlar volan rayitlara ayrıtın üns gönüktür yandığını verdiler verdilər. Şonda önünde dukanın eli telefonlu volan islendik adamın saqlanıp düşündürüş üçün polisiya bölümünə iyverilip bilyandığını hem aittılar. Çörök üpçünçülüğün nəki problemaların arasında ilata adıq paylarının öz vaqtına paylanma bilen bağlı hem saklanıp kalyar. Habarçimiz paytaltın kevr etrapçalarının yaşayıcılarına adık paylarının oktabrın ahirinden veri paylan mayandığını haber veriyar. Dövlet dukanlarına can edip bunun sebepleri var adı hiç ili mağlumat alıp bolan ok deyip efirde atlandırılmasızlığını soran aşavatlı yaşayıcı aytta. Şol bir vaxta habarçimiz 23. noyabrda paytaltın parahat etrapçalarının kevr cahilarına adık paylarının her bir maşgala paylanan azyk pay üçin 80-90 manat tölendigini hem habar berdi. Bu sapar tovuk yumurtasyny hem getirdiler. Önki sapar yumurtanyň diňe özüni getiripdiler we 15 yumurtanyň her biri üçin 1 manat jemi 15 manat we azygy getirendikler üçin de 3 manat töläpdik. Dün 20 yumurtga, 2 tovuk buwdyny, 1 kilogram şeker, 1 litr ösümlik ýagyny we 1 kilogram tüw getirdiler diýip Aşawatly ýaşaýjy belledi. Türkmenistanda bir näçe ýyl ýary dowam edýär. Ähmetde iqtisady kynçylyklarym şol sanda iýişlidliň närisinde hususi söwdadaky azyk önümleriň bahasy köp maşgallaryň maddi mümkinçiliginden ýokary bolmanda galyary bu ýagdaýda köp ýaşajylary Dövlet tarapyndan ilata paýlanýan subsidiirlenen azyk önümleriň şol sanda çöräwü garaşçylygy ýary. Türkmen häkimetleri iqtisadi ve azyk krizisini açaçan boyun almayary. Modern ýurtda öndürilen azyk önümleriniň eksporty artdyrylýar Ve prezidentin talap ýaşanyşlaryna görä, täze detxalary şol sanda 19-njy noýabrda Aşgabatyň Demiradyk bölegine açylan Garawum myhmanhanasyna millionlarça dollar terişde sarp edilýär.